Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeläşýär. Şun hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtymyň Parahat 7 ýaşaýyş toplumyna ýerleşen Hedreti Umar meçidine Kakasy Melkul Berdimuhammedowyň 40 sadakatyny berdi. Hormatly prezidentimiz Mehriban Kakasy Melkul Berdimuhammedowyň 40 sadakatyny bermek üçin paýtagtymyň Parahat 7 ýaşaýyş toplumyna ýerleşen Hedreti Umar meçidine geldi. Bu ýerde Hedreti Umar meçidine Türkmenistanyň müftisi öten geçen ata-babalarymyzy ýatlap, hususan arkada prezidentimizin Mehriban kıblası Melkul aganyň hatirasyna aýat okudy we merhumyň jaýynyň cennet, ruhunyň şat bolmagyny büýük bir bardan dile getdi. Paýgasy pederlerimiziň mukaddes ýürelgelerine laýyklykda öten geçenleri ýatlap, olaryň ruhuna aýat dua kılmagy, tadaka bermek halkymyzyň asly däwine urly. Melkul Berdimuhammedow tutuş ömrüni halkyna, Mehriban watanyna bagşlady. Onuň insanperwerligi, bilint adamkärçiligi hemmeler üçin nusgalykdyr. Melkul aganyň bitiren hyzmatlary milletimiz ýaş nesiller üçin görelli mektebine urly. Okulan aýat dualardan soňra hormatly prezidentimiz Kakasy Melkul aganyň 40 sadakasyny berdi. Assalamu alaikum ezi vatandaşlar, hormatly adamlar. Bugününe Kakasy 40-yna gatnaşanyň üçin siziň hemmeňize taňa ýakasyna aýdýar. Toýuňyz aýsyn. Kakasy ýatan ýeri ýakdy, jaýy cennet bol. Hormatly adamlar, ýa-da Türkmenistanyň müftisi tewerek çykyp berdi. Türkmenistanyň müftisi tewerek çykyp, Mehriban arkadagymyň kıblası Melkul aganyň hatirasyna berýän sadakasynyň kabul bolmagyny, merhumyň ýatan ýeriniň ýakdy, ruhunyň şat bolmagyny dile getdi. آمين والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آل سيدنا محمد ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. Ey Allah'ım, ulu sawap iş olan, ata öňünde oğulluk borcunu bir kenti berse aýdyp, bütün Türkmen halkymyza görelli bolup, öz başly millet täsirlerinde hem-de din ýollarynda erip, öten geçelemde aýat dualaryny ýatlap, olaryň imanlaryny şad eden Garaşdy we baqy bir tarap Türkmenistan döwletiniň belent mertebeli prezidenti, ýylgyň alkyşyna munasip bolan gahrmany, hormatly ýaşlymyz, hormatly Hajar Hydamyz, Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň jany sag başydyk ömrü uzak ýurt atuda kalyk barahat bolup, özüňden hemişe görünmez beladan beterden, howpdan, hatardan aman saklap, ýurt behil alyp barýan işlerinde rowaj eyle. Ey Allah'ım, ýyl bolsun, gelim gidimli ýerine öwürlen. Bu mukaddes meçitde hormat Hajar Hydamyň pederini ýatlap berýän sadakalaryndan okalan aýat dualaryny hatırlanan saglar başladyk. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem asabynyň ilmiz, ýurdumyz, watanymyz üçin şerin janlaryny pida eden şehitlerdir gerçekleriň, ärleriň, pirleriň, ulemalaryň, ähli Muhammed ummatynyň hususan Hajar Hydamyň kıblası, özüniň beýik işleri, belent adam kärçiligi, nusgaw görüllesi, watan tejrübelerini tananan mukaddes Ramazan aýynda Allah Taala rahmetine gowşan ýetiler ýaşymyz Berdimuhammed oğlu Melkul aganyň ruhlaryny başladyk. Oýlaryň ýatan ýerleri ýaty, jaýlary cennet we ruhlary şat bolup imanlary hemra bolsun. Ey Allah'ım, ata watanymyzyň merdana we wepal oğlu Melkul aganyň ýerine galan ähli oğul gyýlaryna atyk sowuklaryň sabr kanat iki dünýä agry ersal bereketine tegelip, olaryň da görjeklerini gowul eylep. Ey Allah'ım, Hajar Hydamyň döwletli ozony hemije toý diýip gatnaşmakda netip eyle. Ey Allah'ım, bu mukaddes Hedreti Umar meçidine Hajar Hydamyň berýän sadakalarynyn hormatyna, halk bilen jem bolup edilýän dua dilelen hormatyna, okalan aýat kelamlarynyň hormatyna, goý hemişe Türkmen halkymyz azyr, watanymyz parahat, asmanymyz arasda Hajar Hydamyň Türkmen halkynyň batyny hemişe belent baş aman bolup, ýyl ýurtdaşlar barýan işler rowaj bolup, ýylym dasuda ýurdum parahat bolup, ýyllarymyz bereketli, taşaklaryň artgaly döwletleýle. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات آمين يا رب العالمين.
Soňra Mäl Kulaganyň 40 sadakatyna gatnaşanlara tagam çekildi. Watanyň wepaly ogly, beýik insan, zähmet söýerligiň, öz halkyna, watanyňa ak ýürekden hyzmat etmegiň gurully mektebine girilen Mäl Kulaganyň manyly ömri halkymyz aýratynda ýaş nesiller üçin nusgalykdyr. Hormatly adamlar, inne bolsa Türkmenistanyň müftisi ayet tüwür edip bersin. Türkmenistanyň müftisi Ayet Tugyrokap Hacı arkadagymyzyň kyblasy Mäl Kulaganyň hatirasyna beren sadakatynyň büyük bir barın dergäkinde kabul bolmagyny dileg etdi. Soňra arkadag prezidentimiz sadaka gatnaşylara gizlenip şeýle diýdi. Hormatly adamlar, hakymy ýatlap, doga dilek etdiňiz, okan ayetleriniz eden hem doga dilekleriniz kabul bolsun. Yine bir käse çay için hemen olsa size hem hakam maradaki käwr ýardamlarymy aýdyp bereýin. Hormatly adamlar, Mehriban Kowlamyň ömür ýoly men üçin bir durmuş mektebi boldy. Ol her hili çykkansa kyn hem ýagdaýdan aljyraman başalyp çykmagy başarýardy. Hakam öğrendi bir ruh bilen adamdy. Hatta Berdi Muhammed hem Urşawdenne hakam ýaňur olmir ýaşyndaky. Şonda da şol kıyınçılıklı döwürde goşgollar bilen adamlarda bir ýeňişe ertirkem gowunlar hem anam döredipdir. Hakam köpekliň dänen ýani goşşosy ýadyňyzdadyr. Bu goşgy 1944-nji ýylda şol wagtky Kiýew etrawynyň ýagty ýol gazetinde çap edilipdir. Hormatly adamlar hem her bir maşgalanyň özüne bir mahsus däwi bolýar. Enem atamyň dolanlaryny hemmene dolanlar bu ählimiz hem jem bolup otlamak hem maşallah dämedi. Hakam 80 ýaş toýundan bir fursat dimen ýatmak isleýär. Şonda doganlarym hakamyza nähili sowa desek ýerine düşürkä diýip maňa maslahat sallar. Hakam ruh bilen bir gownaşy adam, onsoň gowny diňe bir söz bilen, soňut bilen götürüp galykdyryp boljakdy. Şoňra da birimiz goşgy bilen birimiz saat salıp ýene hem birimiz aýdyp gutlu sokam has ýerine düşür diýip pikir etdim. Ählimiz hem şu pikiriň daşyny jemlendik. Onsoň her kim taýýar bolup başlady. Wagtym salymy ýok. Ene de hakym hem 80 ýaş toý ýetip geldi. Gutlap başlady. Özümden kiçijiğim bar. Ol hem gyýlaryň ulusy, oňa enem ady daklan soň ene ulýar aslında oňa şanady durduna var. Ne gutlamak hem gezegi şol jygymy etdi. Ol tolunyp kaka bağışla birinciden goşgy almaga ýetişmedim. Onsoň näçe ýasamam gowunda hyýaly çeper bolana berden gaýjardy. Şonu hakam güllü de hani sen ýüregiňdäkini söz bilen aýt. Ondan onu häzir ikimiz bilen bilelikde goşgy heterlerine geçirýär diýdi. Hemmemiz hem oly gyzyklanma bilen diňläp otyr hakam jigim sözlerini diňledi de on hem şol ýerde goşga ýoldy. Goşgy hemmemiz hem gowundan turdy. Häzir men size şol goşgyny okap bereýin. Ýani Mäl Kulaganyň bir soňky goşgy heterleri boldy. Belliýas hakymyň doglan gününi başymyz jem boldy begen ýar ýürek. Atena gadyryny bilmek barada ağamdan görelli almamyz gerek. Bize Mehribanlar ata ene gerek. Ýanynda ağamyz arkada oly bizim görüp dursak gezekmi? Gezek. Aklyk çoğuluklarına gowan ýörke
ýolun hem görmegi isleýär ýöreg. Bize goşa, gumry, ata ene gerek. Çysrymly bolýar durmuşyň ýoly. Ýöne ýalňysmajak bolmaklyk gerek. Atene, käýinse, fäul goýbersek, onu gatyrmaýan düzeltmek gerek. Bize maslahatçy ata ene gerek. Kakam aradaky ýaşy ýartamlar hemişe ýüregimde ýaşaýar. Ferden darap bolsa kökleri ata enedir. Daragtyň saýasy da miwesi de köklerine baglar. Ferden çeşme bolsa göýbaşy ata enedir. Çeşmeýäniň durulugy arasaly hem göýbaşyna baglar. Şol menem Mehriban howlama başlap ýazan goşgy getirlerimi siziň bilen paýlaşmak isleýär. Mehriban howlam Meýalykly Berdimuhammedow ýagty ýadygarlygyny başlaýar. Atamyň aýlaryň sultany ol Remezanna tamam bolly durmuş ýol atamyň. Gözellik jem bolup büyük insanlı, şan şöhratlı geçti. Faala tam. Peki dedi, hak Huda dergâhine, yalkınmardı gahrimanlık ruhunna, orunni bolmokti. Hak uçmokunna, islegardı hem hayali atam. Hem yani çağırıp edilmenlige, halkını başına edinni cığa, ol doğa beyikti, doğa nusoluktur, piyat akpali, atam. Ruh ölentliği bolup yukarı, yenip geçti ehli kıyınçılıkları, açıktı yüreği, nurlu di feri, bilyar onu güzel iyili, atam. Meytezi ulaştı kömük golunu, mukaddeslik saadi ene dilini, iyil içinde alkış varlı alanı, yolları alkıştan doğru atamı. Yaşlı işler gül ömürden yadıya büyük insan asır sayın adıya. İnsan mertebesini barha arttırıyar, görülüsü hep misali atamı. Yurdumuzda rovaşlıklar yar olsun, bağ-ı-san olsun, gül-güzar olsun, elim cihan nursun, vatan bar olsun, arzular yaşayışı yali atam. Ne hürmetli adamlar, bir toprağın her davan yerini mukaddes hem keramatli vatanı gözünün görücü hem başının teci sayan kakam Meýalykly awany hatyralap berilen sadaka okulun ayet hem tewürler Allah Taala'nın dergähine kabul bolsun. Kawlamyň ýatan ýeri ýagty jaý cennet bolsun. Men kakam Meýalykly Berdimuhammedow hem ruhuny şad etjek şu sadaka hem gatnaşanyň emmesine minnetdarlyk bildir yani. Tanrı halkasın sağlıkta olsun. Sonra hormatly prezidentimiz birden ugrady. Indi bolsa Türkmenistany prezidentiniň gol çekeni resmi nämetlen tanşadýas. Türkmenistany prezidenti buyruk gol çekdi. Resmi nämelerinde Ministrler Kämeginiň başçynyň ornatary Müşekow garaşly döwletleriň arkalaşanyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşmak üçin 2021-nji ýylyň 28-nji maýynda Belarus Respublikasynyň Minsk şäherine ulluk iş saparyna bolar. Hormatly prezident bilen ýurdumyň merkez şäherine paýtagyny ösürmekde bitiren işleri ören ulur. Bular barada hoşallyk maslahatlaryna aýratyn bellenildi. Hormatly prezident bilen paýtatymyň döwrewap şäherine öwrülmegine durmuşa geçiren işleri, beýik özgertmeleri Türkmenistanyň täze taryhyna möhüm orna eýleýär. Bular barada geçirilen dawraly maslahatlarda aýratyn nyktaly.
Watanymyzyň ýüregi bolan Aşgabat, täze taryhy döwrüň bilen dörüjçilik ilhamynyň çeşmesidir. Paýtatymyz watanymyzyň ajaýyp şu günniň hemde nurana geljeginiň aýdyň beýanydyr. Aşgabat okuny ösýän häzirki zaman şäheriniň täsir nusgasydyr. Bu ýerde gözellik bilen amatlylyk, binägerligiň öňde barjy gadananlary, injener tehnika çözgütler we gadymdan gelýän milli binägerlik ýörelgeleri, şeýlede türkmen halkynyň öz boşly durmuş ýörelgeleri sazlaşýar. Türkmenistanyň at gazanan arhitektory arkada prezidentimiň Aşgabat şäherini syýasy, ykdysady we meden taýdan ösdürmekde, oň halkary awraýyny artdyrmakda bitiren aýratyn uly hyzmatlary hemde şahsy goşandy we paýtatymyň ýaşaýjylarynyň istek arzulary göz önüne tutulyp Milli Geňeşiň mejlisiniň karary bilen Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedowa Aşgabat şäheriniň hormatly raýaty diýen adyny da kylmagy biziň her ýerimizde buýsanç döretdi. Şu münasibetli geçirilen hoşarlyk maslahatlaryna hormatly prezidentimde täze üstünlükler ardy edildi. Hormatly prezidentimiň Aşgabat City'niň gurulşygyna bagdalygy bermek münasibetli geçirilen maslahatlar işen käsete wesenni. Hormatly prezidentimiň Aşgabat City'niň düýbüni tutmak dawratyna gatnaşmagy, ýurdumynyň ähli ugurlardaky ösüşini öz boşly sultnamadagy maslahatlarda bellenildi. Döwlet başlamaz Aşgabat şäherini ösdürmek boýunça işleriň mundan meýlekde dowam etdirilejekdigini hemişe noktaýar. Watanymyzyň hemde halkara parakatçylyk, dörüjçilik, ynançmak we halmatdaşlyk merkezi hökmüne iqrar edilen Aşgabatyň şöhratyny hemde kuwwatyny hasa artdyrmak Mehriban akademiyanyň değişli uğurda amala asyrýan özgertmeleriniň esasyndy diýär. Hormatly prezidentiň başçylygyny ýurdumyzyň owa hojalyk ulgamy çalt tepkiler berýär. Hememe täze sepketlere ýetýär. Ony berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gadanlayan gonurjy netijelerden hem aýdym görmek bolýar. Ulgamyň ekrançylyk pudugynyň uly üstünlikleri besenmegemi gonurjydyr. Şu wagtda ýurdumyzyň Daşow vilayatynyň daýhanlarynyň gaýratly zähmetleri belenmegi münasipdir. Ular şu günleri ekin meýdanlarynda gök hemem bagçy ekinleriniň ýer almasynyň idegeşlerini guramaçylykly alyp barýarlar. Şu günler ýurdumyzyň Daşow vilayatynyň ekrançylarym hormatly prezidentimiň başçylygyna owa hojalyk öňümleriniň öňürilişiniň artdyrylmagy üçin has gaýratly zähmet çekýärler. Olar hormatly prezidentimiň tawşyryklaryna we görkezmelerine laýyklykda özümizde öňürilýän gök, bakça we meýwe öňümleriniň mukdarynyň artdyrylmagyna özleriniň münasip goşantylaryny goşmagy maksat edýärler. Şu günler vilayatyň ekrançylary meýlama boýunça ekilen meýdanlardaky yer almasyna, beýleki ekinleri ara tehnikanyň talaplaryna laýyklykda dökün bermek, suw tutmak ýaly ide işlerini göwnüjay alyp barýarlar. Vilayatyň ähli etraplarynyň daýhan birleşiklerine bu işler gowşamaýan depkinlerde dowam edýär. Bol hasily ýetişdirmekde daýhançylygyň milli tejribesinden, ilmiň gadananlarynyň netijeli peýdalanýar. Bu urda hormatly prezidentimiň daşary ýurtlardan satyn alyp beren tehnikalary, owa hojalyk guralary ýokary öňürçilik bilen işledilýär. Ýurdumyzda adyk bolçulugyny döretmek, ýylatymyzy hut öz topragymyzda ýetişdirilen gök we bakça önümleri bilen öpçün etmek, vilayatyň baba daýhanlarynyň baş maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiň himayet gollugy netijesinde bakça, gök we meýwe önümleriniň bereketli hasylyny kemale getirmegiň ýeterlik tejribesini toplan yer ýerleriniň barha artýanyny bellemek möhüm. Dörüdülýän amatly şertlerden netijeli peýdalanýan yer ýerleri owa hojalyk ekinleriniň ähli görnüşlerinden bol hasyl kemale getirýärler. Owa adamlara aýratyn yer ýerleri üçin dörüdülýän mümkinçilikler gonurjy netijesini berýär. Owa hojalyk ekinleriniň gelin-geline bereketli hasyl ösürip ýetişdirilmegi üçin hormatly prezidentimiz ähli şertleri dörüdip berýär. Munyň şeýledigine şu günleri aňyrsyna göz ýetmeýän ekrançylyk meýdanlaryna görüp berýän yer almanyň gowunyň öterýän görnüşleri dolu şaýatlyk edýär. Vilayatda owa hojalyk ulgamyny işlen häzirki gurulşy Türkmenistan parakatçylygyň we anaşmagyň watany ýeriniň täze zähmet ýeňişlerine betlenjekdigini anam döredýär. Bu bolsa vilayatda beýik garaşdyrlamyň şanly 30 ýyllygyny ajaýyp zähmet sowgatlarynyň taýýarlanyljakdygyny habar berýär. Owalar we olan ygtybarly hyzmatdaşlary bolan idare gerhanalaryň işçi ulukçylary ýurdumyzda netijeli zähmet çekmäge döredilýän şertler üçin Mehriban arkadaýamyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Lewap vilayatynyň döwletli etrawyna hereket edýän Ýunus daýhan hojalygynyň ustad babanlarynyň Almanyň bol hasylyny ýetişdirmekde alyp barýan işleri has hem gonurjydyr.
Yurdumyzda azyk bolşulandy öğretmek hem ilaty öz topramyzda önürlen ýokymly meýweler memçil etmek wezipetiniň baş maksat bolup durýanyny aňyr ýarmyn düşünýän Lewaply bagdaýhanlary daşary ýurtlaryň ýetirilýän önümden oruntuçok önümden hut öz ýurdumyzda ýetişdirilme uğruna aradylanýardyr. Günnöwür vilayatda bawançylyk işlerine meşgulanyp dürli baglardan bol meýwe almakda üstünlikli zähmet çeken daýhan hojalyklaryň bir näçesi bar. Şolaryň birimi döwleti tarapyndan şäherine ýerleşen Ýunus daýhan hojalykdyr. Bu hojalykda 4 ýyldan beri 10 hektar ýerde alma hasyny ýetişdirmekle meşgulanýar. Hojalykda häzirki wagtda alma ağaçlarynyň jemi 25 000 düýbe ösürilýär. Alma baglaryny sugulmak işleri suwy tygyşetli peýdalanmakla gönüklerini damjalaýan usulyny amala aşyrylýar. Şeride imitlendirmek işleri sugurmak bilen birlikde ýola goýulýar. Degişli işleri ýürüt etsenikadan hem enjamdan kömegine alınıp barlýar. Daýhan hojalygyň az bir işgärler tarapyndan bol hatyr almakda zerur bolany möhümlüğini işlen ählisi öz wagtyna ýerine ýetirilýär. Hut şoň netijesinde häzirki wagtda alma baglary dolu hatyra durdy. Alma ağaçlaryň hatyry sentýabr aýyna dolu bişip ýetişýär. Daýhan hojalyk tarapyndan geçen ýyl ilkinji ýerde hatyly ýanyp 60 tonadan gowrak hatyly ilata ýetirildi. Bu ýyl bolsa baglaryň hatymy güýje ýerme bilen 100 tonadan gowrak hatyly almakly gödüň tutulýar. Bu bolsa baglanlaryň şanly garaşdyrmadan 30 ýyllyk toýuny munasyp zähmet sowgady bolar. Ulubal Kandağının etegindäki düzmergen ýen ýaýladan uzak möhletleýän ýer bölegini alan Türkmenistanyň Senaatçylyk we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy Hal Mehmet Aman Mehmedow hormatly prezidentimiň tagallasy netijesinde ýeriň hakyky iýesi bolanlaryň biridir. Oň bir ýerde bitirýän işleri bolsa özüniň döwre wagtlygy bilen tapatlanýar. Her günlerde bagwanlar adaklyk önünden hatarına durýan meýweli baglaryň bitkinlik hasyny ýetişdirmekde hem-de olary ýydyk etmekde hasam görülýär işler bitirýärler. Meýweli baglaryň her biriniň almesasy ösdürüp ýetişdirilişine aýratyn üns bermek netijesinde umut gögörşalyny. Meýweli baglaryň durly görnüşlerini ýydygy araçenike taleplara laýyk ýola goýup, şu ýyl olardan bol hasyl almak meýleşdirilýär. Şettali, erik, alma, armut, garaly, saraly, ülje, hurma, pisse, beýýaly baglary ösdürip ýetişdirip, ekologiýa tadan araslygy, tagamyllygy, ýokymlygy bilen tapawutlanýan meýweleriň ençeme tonusyny sarp edijileri getirmek uly maksat bolup durýar. Ulubal Kandağının etegindäki ýaýlada ýetişdirilýän bu meýweli baglaryň ählisi damjalaýan usullasy bolýar. Baglardaky meýweler synanyňda has ýokary netijeleriň gazanyljakdygyna göz ýetirýärsiň. Yurdumyzda telekeçilik ösdürmäge, halal dähmet çekip, adyk bolşulygyny döretmäge munasyp goşunt goşmaga döretip berýän giň mümkinçilikler üçin Balkanawatly telekeçi hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýdýar. Berkarar döwletimizden bagtyalyk döwründe hormatly prezidentimiň hususy ulgamyň oruny ýoklanmak barada edýän taýlanlar netijesinde ýurdumyzdan eşeger telekeçleriň taýlanlaty bilen daşary ýurtlardan ýetirilýän önümler bilen bäsiş bilen ýokary hille ady önümlerini öňürmek işleri göwnüja ýola goýulýar. Şeýle döwrübap önümden hatarına Mar şäherindäki doganlar ýyllada harit nişanly kärhananyň önürýän hemem halkymyzyň toý saçaklaryny bedeýän durly görnüşli süýji önümlerini görkezmek bolar. Badyr ykdysadyň açyklanyň şalt tepkilerden ösýän häzirki döwründe halkymyzyň hususy önümlenijiliň önürýän döwrübap ady önümleri bilen islegeme barha artýar. Halkymyzyň durly görnüşli ady önümleri bilen ösen esegini kanatlandyrmak bolsa, öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk guraýan eşeger telekeçileriň esasy maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiň telekeçleri ýurdumyzyň altyny gazansyr diýen parafatly sözlerini özlerini ýol ýürelgedinip zähmet çeken Senaatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy bolan Mar şäherindäki doganlar ýyllada harit nişany süýji örümlerini önürýän kärhananyň işçileri içerki bagdarlamyzy önüm bolçulygyny üpçün etmek işlerine munasyp goşunt goşýardyr. Daşary ýurdun öten tehnologiýa ady önümlerini önürýän enjamlar toplumy üpçün edilen kärhanada iş orunlarynyň 60-dan gowrak döredildi. Dörediliň amatly şertler işçilerin kuwatly enjamlaryň işlerini sadyşykly ýola goýmaklaryny hem ady önümleriniň önürilişiniň möçürlerini artyrmak işleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ihlasy çekilýän zähmet netijesinde kärhana boýunça 45 görnüşli süýji önümlerini her aýda 10 tonadan gowrak öňürilýär. Ýeri gelende bu süýji önümleriniň daşary ýurt bazarlarynaky haritlardan birjigem kemdäligini aýratyn bellemek gerek. Bagtyalyk döwrümizden döwrübap önümleri häzir günlerde halkymyzyň uly islegine eýe bolup, içerki bagdarlamyzda munasyp ornalýar. Önümleriň belli bir bölegi bolsa daşary ýurtlara eksport edilýär. Göze gelýär oduny gaplanýan durly görnüşli, hem durly agramdaky süýjiler haritlik derejesiniň ýokary bolmagy bilen tapawutlanýar. Bu ýerde günlük önürilýän süýjiler altynda, merw, ak ýürek, sırdaş ýaly döwrübap atlar bilen atlanyrlýar.
Kärhanan işleri Türkmenistan parahatçylygyny öňüşmagyny watan ýylynyň her bir önümçilik günü ýokary iş netijeleri bilen jemleýär. İş ýurtdyrkaçylan taýlat bilen öňürleýän ýokary hilsuýjy önümleri bereketli taşaklamadan bede bolmak bilen içerki badarlamada azyk bolçulugyny döredýär. İlatmadan adı görümlerinin ösünü sevdana kanatlanmakta tutan yere dähmet çeken bu kärhananyň işleri hususy ulgamyň önümçilik kuwatyny artdyrmakda, ýurdumyzda önüm bolçulugyny emele getirmekde alyp barýan işler üçin Mehriban arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, ýurtda ýurdumyň ulaýtany we paýtagyň maşawatda 20-nji maýda saat 20-den 28-nji maýda saat 20-şe boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkan ulaýatyna ýetkäpýän mutgawal Demirad Kunnordan teleskopda 7-10 km ýetýän şemal utar. Howa gijetine 17-20 gradus günüdine 31-36 gradus kenary etraplaryna 25-30 gradus maýl bolar. Ahir ulaýatyna adkem mutgawal Bunwatardan teleskopda 7-10 km ýetýän şemal utar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl günüdine 33-38 gradus yssyk bolar. Mary welaýatyna adkem murtgal Demirad Kunnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl günüdine 35-40 gradus yssyk bolar. Lewap welaýatyna adkem murtgal Demirad Kunnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-25 gradus maýl günüdine 35-40 gradus yssyk bolar. Daşoğlu welaýatyna adkem murtgal Bunwatardan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 19-24 gradus maýl günüdine 35-40 gradus yssyk bolar. Paýtagyň Aşgabatda adkem murtgal Bunwatardan teleskopda 7-9 metr ýetýän şemal utar. Howa gijetine 20-20 gradus günüdine 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyň şu maý aýynyň 28-ine magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagy aşlaýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böleşikleriniň meşhurynyň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedene ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňalmagy üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlekeme ýaz pasynda howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazarlyp, pasaly urag inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşar, bu düzgünleri berip berjäy etseňiz, ýylyň islenik pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunuň bilen watan habarlary peşinde jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtaýarlyk döwründe aty watan Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär. Ähli ötüşýän ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edi ýaşar.